Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, mähruman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Nowruz bayramynyň boşawasyndaky bu gepleşigimizi Türkmen sährädaky türkmenleriň görnükli wekili, jemgyýetçilik öňbaşçysy Ýusup İşan Nurtagany bilen başlaýar. Ýusup aga Azatlyk Radiosynyň Nowruz bayramçylygy gepleşigine bagyşlanan sanyna hoş geldiňiz. Hoş bulduk Özcan. Kıvaçtan selamet vermen dünya yer yüzünde yaşayan hem Türkmen oğullarıma yetkilen Nowruz bayramının tüsürüsten doğulan başına kutlayar. Geldiği sözlerine halife vakti Kur'an meselesine varıfın yerine getirmelerine uzaylardan aydın hem dolar için hedirliyor. Bahar gelsen evlatlar bağlardan gül kuşkunan şeydan bilir haleyden Nergelerden seni koydum o dağlardan Heheyeli öpürüp naleyler Bahar gelsen uçur gelin tezi Sıkışır kurhur gülüm izi Asmanda yağmur kuşların sesi Bazı tutar salır hoşum o valiler Yusuf'a ine bilinçli İran'da yaşayan Türkmenler şeylerde Oğuzstan'da yaşayan Türkmenler için Nowruz bayramçılığının beýleki dünya Türkmenlerinden tapawutly bir tarapy var. Olum Nowruz bayramçylygy täze bayramçylyk hökümine utlanýarda. Doğrudur. Inni Nowruz bayramçylygyna şu Türkmenler yaşayan yerine näme ütgeýär? Durmuşda nähili ütgeşiklikler bolýar. Şu arada bir dünya Türkmenlerine maglumat berýärsiňiz Türkmen sähradan. Köne atalarından aýdy şeýle nakıl var. Ýylyň Nowruzdan belli. Nowruz bayramı Türkmenler İslam dinini kabul etmeden öňür bayramçylygy belli etdirler. İran'da yaşayan Türkmenler hem şol öňden gelen däp kesilleri berk saklap Nowruzda galagan suratda tutýarlar bayramçylygy. Hatta Nowruz ýaz fasylyna täze dünýä inen çağalar hem şol zamana goýýarda baglanşykly atlardaklary ýaz ýerli, ýaz murat, ýaz berdi Nowruz. Nowruz ýerli Erin kıyılar bolsan olur için yağul, kârul, bahar gül yâlı, yağul, bahar yâlı atlar. Onun yeni de ayça koyup çağalara inedeki Nowruz bayramı yerine halatlar kavuşurluk. Ne çağalar hoş bolup şöyle mektepler, büyük vaslarını, diğerini vaslarını, ova, şehir meydançalarını, moncu vakti, ağaççısın, ağra kesme, aşçak. Bu şovunun da oyları oynat, şu bayramçılığı onu belli yerler. Yusuf'a taşary ýurtly bir syýahatçy ýa-da bir myhman Nowruzda Türkmenler ýaşaýan ýerine ýol düşdi Türkmen sähra. Şo nähil zatlar görüp bilýär. Aýça goýup döwletden Nowruz bayramı çokda şäheriň birli ýerlerinde, parklarda, meydançalarda Türkmeniň milli para öýünler, agoýlar tutulup, birli öýnekler diýip, şäheriň bir çakırıklaryny, meselelerini fizik işlemeler bitirmekmi, sawatly bitirmekmi, bölek bitirmek ýaly, gatlama, petir, pozluk ya temeli bitirmekine şäherim içinde de. Arasında ýardaýynda gören bolsak, temeli bitirmekine şäherim Nowruz bayramı öýüp tutulacak toylar için teýýarlyk görmek, toylaryň tähedini Nowruz bayramynyň günlerine gabat bitirmek, şunday bir tutumlar bar. Şolary ne göre alsam bolýar. Ýusup aga, ine siz öňkü döwürlerdäki Nowruzlar bilen häzirki döwürdäki Nowruzlary nähil deňeşdirip bilýäňiz? Şolaryň arasynda tapawut barmy? Şu soňky döwürde internet ýaýwanlandy, dünýä bilen aňsat habarlaşyp başlandy, türlü medeniýetler, türlü däp desturlar, edim mylymlar bir-birine täsir edip
başlady. Şu zatlar öňkü we häzirki Nowruz täplerine, edim bolumlaryna täsir etýär sizin pikiriňize görä? Döwletden ol täsirini goýup bilýär. Ol dünýäň özünde bunu hiç bir inkar edip ýa onu bir garammagyny gözden owmaly pikirler. Gaty dogurda internet ýa-da dünýä ýaýlymyny ýa-da Telegram diýip ýa-da ýa-da internet bilen täsir ýere çykýan däpler bular täsirini goýup bilýär Nowruz bayramyna. Öňkü döwürler bilen deňeşdirip tapawutlar kän köp. Öňkü zamanda adamlar bir-birini Nowruz bayramı ýa bayramçylyklaryny mutlamaly bolanda göni özüne barıp ele berip kutlayan adamlar, Türkmenler. Emma täzesi döwürde boldy. Birden oturuyorsun bana bizden gelýär oradan SMS bir ýa-da Telegram ýa-line üstüne şu bayramı kutlaýarlar. Emma öňkü döwürlerde ozurýar beýler aktyw ýok. Her ýerden daşýardan amma gelip bir plany garnaşym plany ýerine doğru doğru ýarym kolay gonsun aýdyny Nowruz bayramyny ýa başga bayramlaryny gutlaýar. Ol fizik huzurly gelip huzurly şeýle görkezip gelip gutlaýan wagtlar boldy. Ola gaty diýsen galgyny ol galgynykly ýyl bilen aýalyp barýar. Ýöne Hudaý şükür bilen Türkmenlerden arasynda bu bayramda gol suratda alyp barýar häzir. Ýüsüýşan Nurtaganaga, ine Türkmen sähradaky Erandaky Türkmenliň Nowruz edim bolumlary, däp desturlary, Nowruzy gutlaýşy bilen beýleki ýerlerdäki Türkmenliň Nowruzy gutlaýşyny deňeşdirip görsek, nähili tapawutlanýar Türkmen sähran Nowruz däp desturlary, edim bolumlary. Muny bir zatda görüňler almaly bolýar. Döwletler türkmen ýanlyga ýaşaýan Türkmenler ýetersin islamlaşdyryp tutýar bayramçylyklary. Ulamalar gelip kutlap ýa-da ulamalar afulyň inşallah ilk bar solun bayramlaryny kutlaýarlar. Şeýlere tapawutlar bar kadiplen bolanyny tutýan. Ya başga Türk aýdan aýdar bolsam, ine başga ýurtlarda bir belli merkezleri bizde bayramçylyk edilýän bolsa, İranlar Türkmenler aralarına kut bayramçylyklary, ýani kiçik suratda tutulýarlar, köpleýişde bolmasa. Onda Türkmen sähradaky Türkmenler hem jemgyýet höküminde şeýlede adamlaryň öz arasynda onda Nowruz bayramçylygy şeýle ýürüňini gutlanýar şeýlemi? Gaty doğru buldum. Gaty doğru makullar. Ine Nowruz gatyny kakyp dur. Dünýä Türkmenlerim sizi dinläp otyr. Arzuňyz isleňiz agam. Ben döwletden ýer ýurdun bir göwe berip bir täze bir awdallyk tebigaty bir geçişik ýerşi bazyna ýaşaýyklaryna täzelikler, awdallyklar ösünlükler arzu etýän dünýäň ýerinde ýaşaýan Türkmenler golama. İşleşlerine hemme dostlarlarına hemmelerine köp selamet. İran'da ýaşaýan Türkmenler adyna. Hemmelerine kutly bolsun. Bolýa sag bolun. Bahar gelse doşa gelir bulur. Kenarına yaşılım sırgıyım. Gülü salat verir akın Çivillimden atır gözler. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşiginiň Nowruz bayramçylygy bilen baglanşykly sanyny dinleýärsiňiz. Erandaky Türkmen sähra türkmenleriniň wekili Ýüsüýşan Nurtaganydan owalky we häzirki Nowruz bayramçylyklary barada maglumat aldyk. Inni bolsa Türkmenistanda ýaşaýan, ýaşy 80-den aşan owulgere gece bilen gadymky Nowruzlar hakda geçiren interwýumyz bilen bugünkü gepleşigimizi jemleýär. Öňkü döwürlerdäki Nowruzlar nähili gutlanýardy? Şolar barada bir aýtyp bersene maňa. Nowruz şu döwürlerde maýaýarlar bir ýerde garnaşymak ýylymak kan bolsa hemmeti diýär işler. Onuň işi 3 minutda geçýär Nowruz bayramy. Ýöne satýan maşynlar ýöne putlap oturup gurrunlary öklat edip oturup. Bundan aýdaly bir 70-75 ýyl öňrek çagalyk döwrüňde nähili bolýardy Nowruz? Nowruz bolýardy. Türkmenistanda ýaman goýulýardy näme döwletçe. Nämeler edilýärdi? Türlü naharlar içilýärdi. Harlan çok görüldükler uçuruldu. Çamanot geçilýärdi. Geçilýärdi. Çamanot dökülýärdi. Çamanot. Ha, şu oduň üstünden dökülýärdi, ha? Ha, oduň üstünden näme üçin dökülýärdi? Onda adamlar
arasalan ýar eken Nowruzda ha? Hawa. Nowruzlara manda düşümli bolsun. Hawa şeýle bolsun. Nowruz bayramy sizin kileram mutlu bolsun taý. Bu tarafa çykyp bolsun, jan taýdyp bolsun herler. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.